bu pikirimde arınmaýaryn. Aslynda beý diýmek nämäňe derkar? Iki ýüzlülere ananmaýaryn. Adamlaryň ýagşysy ýaman var. Hawa adamlaryň ýaman var. Men olary ýigrenýäryn ebedi. Olar ýaşap ýörler ýylyň asryn. Siz düşünün, şu ervedi. İş yerine, avtobusda, köçede, ýa-da tanşynkyda bolaýsaň mihman, şeýle adam sen keypini keçeder, şeýle adam özüni tanadar hökman. Oturşugy bile gelen dostunyň sebäp bilen daş çykaryny mehetdel, üstüni açyp oňa bolan kassynyň işte bilen gıýbat eder şol hakda. Durmuşda köp duşdum iki ýüzlämen. Şeýle duşuşykda köp zat ýitirdim. Ýöne bulan bari misli egzamin, ýagşylara şey dip akyl ýetirdim.